şu gün Yekaterinburg bilen Tuğla şäherin sklady ataka boldy. Ýöne Hudaýa şükür. Saklapdyrlar. Iň uly towarlarymyz Yekaterinburg'un we Tuğlaň we Podolskyn kollegiýasynyň skladynda uly towarlarymyz bar. Ýene bu adam gaýtalap geçeýin. Wildberries towarlar çykardanok. Näme üçin çykardanok diýende jogap berenok bar, podдержка näme üçin jogap berenok düşünemdi. Çıkaracak bolat towarlar ýön çykardanok. Şul kıyın ýagdaýda Allah Taala bilen otla suwladan gorasyn ýer. Bir saatdan habarımız yok da şu saatler boljogyny hiç kim haber yok. 2019'da burada da özüme motivasiya berýänler, burada da özüme motivasiya. 2019-njy 2020-nji ýylda bu uruş başlanmakty Ukrainada. Men Ukraina'da bolun sonra Türkmen talipler geçiremde. Cüyümde gidete 18-20 miň dolar pulum vardı. Şol pul bilen işgalen aylıklaryny vermeli bolyn. İşgallere jaňadyp dolaram şu bakal 150 boldy da. 150 ruble 120-130 boldy. Rossiýada ýaşaýanlar bilýänler şu bakal. 120-130 boldy. Görýän. Inni elimdäki pul bilen ýara işgalen aylyklaryny vermeli ýa-da studentlere kömek etmeli. Men bolsa şol studentlara işgaller jaňadyp aylyklaryny 2 ay, 1 ay berip bilmerin. Gayrat edin, bağışlan. Olarum başlyk janyňyz sag bolsun, diňe şumat özüňize serdin we ýaşylyk edin diýip aýtdy da. Indi bolsa şu makal hem jüňdäki pullary 2-3 tane awtobus tutup oğlunlara, ýaşlara granitsa çelini öğrettim. Köp avtobuslarım, öňler meselem granitsa çelini 1500-2000 dolar bolýan bolsa 8-9-10 miň dolar diýip başladylar bular. Ara uçtan peýdalanyp her kim ýa-ni bakalar galdyryp başladylar. Şu makal men bir zady elledim de Allah janlydim. İnsan pulum çykarýan özüň bilýänsiň diýdim. İnşallah onusy neyse da garaşamakdym. Jüýümdäki me pulumy gaýtaryp berdim şol. Samanca bir çağalar ol öýle gowuşsunlar. 18-19 ýaşlyja oglançyklar gyýjaşlar. Şondan şey edip kömek edemde. Son 2022'den soň Allah Taala 2023-2024'te şeýle barasykart da, näme şol eden ýaşlyklaryň üçin şu video çekişim näme dep sirdin bir kynçylyk geçsem onu son mäşetse yüzesse belki inşallah köpüre doğru diýip aýdyp geçýän. Şoň üçin şumat ýagdaýda men bir zadynyň ýanyna şol kynçylyklaryň soňuny inşallah süýjülgem bolar diýip. Bu zatlar elmedama kynçylyk bolsa ýok, şoň Allah Taala seni sine ýa-da şu ýagdaýda näli mert durarmy durmazmy? Şoň üçin köpüňiň eden ýagşylyklaryny onusy yüzesse inşallah gaýdar. Köpüňiz zakal berýäňiz, zakallary Tamil Mitsetden Wildberriesden alýaňyz. Allah razy bolsun. Inni şu video ýanky bir kilden soň men şumatyny Amerika, Ýewropa bazaryna girip otyrna. Belki 2 ýyldan soň men näçe milyon dolarlar kazanıp inşallah yaşlara kömek etmek, çağacaklara, yetim yetirlere, taliplere kömek ederini umid edýän inşallah. Şunu berk belläň, şu video lentede kalsın. İnşallah şu eden ýaşlyklaryňyzy
Men yine 10 üstü 100 qaytararım. Canıňyz sag bolsun. Görjeňiz gowy bolsun. Okuwuňyzda, işiňizde, durmuşyňyzda üstünlik. Zakaz berýändiňiz üçin olanlar köp görýän, sopşenýalaryňyza zakaz berdim, olanlar gyýlar. Sag bolun, köp zakazlaryňyz üçin. Kaçytwasy, gowdur tawarlaryň bahalaryny düşürdük. Ýene bir adam bolýan bir 60-70-80% düşürdük. Barlak görüň. Bal berse girip tam limit edip ýadam. İşte bu kalan tawarlarym yanmasyn diýip. Sebäbi Ukraina atak etjek diýip durda ýene de ileklere de emmes klatlar. Şoň üçin hemmeňizden ýene bir adam Allah razy bolsun. Janyňyz sag bolsun, görüşmek gowy bolsun. Oturuşmat var. Ağam tutýada türkmenler var. Bir bagtan türkmeniň bolgusy, türkmeniň kömek etme, özüň küsokga, özüň plan edýär. Ne kyn ýagdaýda serediýän bolmaşmat. Türkmeniň ne kömek edýär düşäň. Türkmeniň sokga plan edýär, pisiken edýär. Beýdýär. Ýene de türkmeniň apşykýar başlaýdy. Allah razy bolsun da sizin emeğiňizden. Gep şumat bara. Meselede pulda da däl, satda däl bolýan. Ýöne bir onuň üçin ne bara? Milyon dolarlap pullaň ýitirseň bara 5 klat ýanda da şumat 5 klat. Köpsi diýär o sen düşün 12 milyon dolar üçin 1-2 milyon dolar näme aýdat diýär düşün. Düşünmeýän olançyklar üçin de ýani şartlary 12 milyon ýa-da 20 milyon dolar abarotyň bolsa da abarot odat. Elon Musk'ın abaroty 500 milyard dolar. Apple'ın 1 trilyon dolar. Abarot pulan bilen o zaten jüýüňde dälerini düşünüp bilýärdiňiz. Bazı finans tarapdan güçlü därler biziň köp ýaşlamyz. Debit krediti düşünýär. Kıyın zaten ýagdaýy näle bolýar? Şu zady agyr günler bilen özüm ýetdim-de 7-24 işläp hiç açan menne gitmedim. Bilýärdiňiz men 2 ýyl açyk görüňne aşagda açyk görüň. Men plany maro, men plan etdim diýip hiç açan öňünden olan näler görýän bolsaňyz. 27 ýaşymda özüme söz beripdim-de Porsche alamda şonda bardym menlik. Seridim men türkmen olan şeýle men ýalak barmy Porsche alan 27 ýaşymda. Bir oturarlar taraşyp bitti. Yitiren mahtım 2010'da okudu. Şondan soň meçhitde oturup direk edýärdim da Sultan Ahmet meçhitde İstanbulda Allah jagdaýa 2 baylyk bilen de şu menlik aýyr birinji oçur biram sadalyk ber diýip direk edýärdim de. Şey dip sadalyga geldik. Bizde belki baylyk näle düşünýär? Bizde baylyk. Sen bay bolanda hökümet uratda Oşo jaýlan bolmaly, maşinlan bolmaly. Ondan soň kuşanak belki altyn gyzyllan bolmalydyr, belki şonu ýanyp kirdim. Näşe ullukan, köşkün bolmaly. Ýöne mende o zatlar ýokda, düşýänler. Bilem ok ne üçin şu Allah Taala belki dilegi dua eştendir. Mende şu zat ýok. Dogrusyny aýtsam belki Allah Taala eştendir şu dilegimi şu ýa ýitirimden soň. Ýöne şumat şu ýagdaýda ýene öz türkmenim kömek edýär. Emeğinden Allah razy bolsun. Köpüňizden. Köpüňiz zakaz etip bilmeýändiňizden, repost edendiňizden, like basandiňizden şu dogry sowap taşmat. Asyl gep pulda däl. Ýene bir adam aýan asyl şu ýagdaýda
Ermeni Kabadiyashga berýär, Azerbayjana berýär meselem, Kazaka berýär, Qaragalada berýär, Türkmen bir özümiz bir 5-6 million da. İnşallah. Benim elimden gelen kömeklerini ki bilen Allah Taala 2019'da mende kampanya aldılar elimden investorlar. Şonda emmeti berdi Begmenov zayent didiler. Bolly okutordum o işi. Battı berdi Begmenov. Norlan başladım täzeden. 2020'de yine kalmana başladım. 2025'te 15-12 milyon dolar barada yettik. Topa din mal biriste. Erkek eşiklerine tamamen tanıttık. Şu video köp olanlara motivasiya da ne seret bahmy bir araňyzda türkmenleri bir dada ýetdi diýende bir türkmen Volgogradda okap bilen gyjaş berde Begmenov ma diýmişler şan. Men aslında şul çıktı ýürdiýäniň sebebi köpsine motivasiya bolsun, köpsi garaşda işlemesin, köpsi kellesinden nisip bolsa iş edip online nagadansyň köp zatlary öwüt nesihat berýän. Belki görýän bolsaňyz. Hiç açan bu kursy satyn alyň, bu kursany plan edin, men şunu ýa-da satýan diýip menden ýa-da garaşmarsaňyz, ýa men şu ýerek iş etalýan, men plan edýän, onam görmersiňiz. Diňe halal ýollarny diýýär, halal zähmet bilen öz halal zähmetimiz bilen görürli boljak bolýarna ýaşlara. Men öz ýaş wagtym bir özüme görürli türkmen adamy, türkmen telekeçini gözleýärdim-de hiç ýokdy da düşýärmi, hiç ýok. Bizde açaçan telekeçi bolsaň panyatsa wada gelerler, puluny alarlar, plan ederler. Sen halal işleseň, zekadyň berseň, nalogyň töleseň Türkmenistanyň ya başga ýurdun hiç seň aldasy ýok. Şoň üçin halal zähmet çekin. Halal zähmediň hiç açan gelip elinden biri hiç açan işden almaz. Men ýalak şu matky ot bilasy uladan gorasyn ýerine ot bila bolmasa. Oturun ýerinde bir günde näçe million dolar gidýär. Aýlyklar bar. Mesela pulu değerleşme aylıklar tölemeli işgallen hak men işgaller aldı diýende kreditorlar bar. Xitaylarda mata alýanlarymyz bar. Garas. Bilýänmi? 100 000 dolar ýitiren bilen 10 milyon dolar ýitireniň derdi bir diýär ýöne maştaby başga da. Bir üçün 10 000 dolarım şu wagt uly pul. Ýöne bir dert da düşýärmi? Şoň üçin şu video hak ýörekden ýazyp oturna. Meňe da hak ýörekden sag bolsun aýdasym gelýär gollanyňyz üçin. Janyňyz sag bolsun. Görjeňiz bolsun. Allah razı olsun. 70 yaş sanatlar da kaydettir. Allah sizden razı olsun. 35 yaşımda bir gedemem adamdan hiç zat haýyş etmedim sebebi elmedam özüm kömek edýärdim de aýdyp geçmeýän köpüňiz belki görensiň ýöne Ukrainada türkmen olanjyklar talipler gyzaşlar galyny özümden ýündäki pul çykaryp awtobus sargap grençeden kömek etmäne geçipdim. Köpsine ýardam edipdim. Dirin alsaňam da ýöne köpsi görendirler. Soň Moskwada bir kuşdan türkmen olanlar Agryadaýa düşüp oranlaryň iş hakyny bermän adamlar bardy. Şolaň işini kömek edip, iş berip, öýlerine bilet alyp berip, Peterda bir genece öz ogulja bolan operasiýa gelýär, ýygyna bilet ýokdy, şonu atlar alyp bermäne kömek edipdim. Köp ýaşlyklar edeniňi Allah bilsin, sağlaň beren bereniň çepelinden görmesin. Şu zatda näme üçin alyp geçýän 70 yaş sanda atla kaydem bolsa 70 yaş müňe tel gaýdyp geler. İnşallah bu zatlar goturur nisip bolsa. Meninim gaýdar adam köp türkmen olanlar. Soň agam näme sen kyn ýagdaýynda da gaýdy edipdim, kömek edipdim.
Endi orta skidke de diýseňiz, inşallah şu mahalla gelip magazinde görkezseňiz ne? Ya sen kyn ýagdaýda podдержка berdik. Şunu ýazak etdik, şunu aldyk. Şuma simboli bakalar ardanlaşyk gitdik käbine şunu ýalak bolular. 8-9 dolara goýdugyna aýynda 8-9-10 dolara goýduk. Şonu görkezseňiz inşallah mendenim onu sende gaýdar nesip bolsa. Hiç açan yeni bir adam ömrümde hiç açan 30 yaşım geçenini birce gidemem. Hiç kimden hiç tat haýyş etmedim. Şumat haýyş edýänimin sebebi men Balbiristan tabary ýygyny çykaryp bilemok. Köpüňiz Balbiristan satýan adamlar bilýän bolsa berdi dogry aýdýar diýip aýdarlar. Şu da atlamaz Balbiristan içinde dur, skladdan ýygyny çekip alyp bilemdik. Öz skladymda çykarjak bolat, ýöne çykardan oklar. Şu da atlar bir düşünürsünüz diýip umid edýän inşallah yeni bir gedem. Allah razı bolsun köp olanlardan kimler gaýan bolsa köpse Türkden ýatdyra, Türkden de gaýdyp bolýarmy? Türkden bolanok ýöne Moskwada birine haýyş etseňiz Moskwadan Türkçe gaýdyp bolýandyr. Oradarlar kargo nomerlerini aşağıdan koyup gidiyorum. Şul kargo halı diýip kargo ady Moskwadan Türkçe zakat uğradyarlar öldüri. Aşgabatda da Türkmenistan'a men näde borçluyum bilmem, ýöne kargolar bar diýip umid edýän aşağıda kommentarlarda kim kargolar Türkmenistan'dan bilýän bolsaňyz biziň şumatyna eşiklerimizi zakat edip Türkmenistan'a uğradyp biljek kargolar bar bolsa şu videoны görýän bolsaňyz manturatda aşağıda telefonlaryňyzy birläp geçin. Belki köp oranda Türkmenistan'dan zakat edecek bardyr. Sizden yeni bir adam Allah razı olsun, yeni bir adam aýdan eşikleri çykaryp bilmediğimiz üçin mecbur şu ýagdaýa gelmeli bolduk. Mecbur şu size haýyş etmeli boldum. Öz türkmeniň bir-birini gollap etmese inşallah yine biz özümüz bir 5 milyon 6 milyon halk bir-birimizi gollap etmesek şu kynçylykda kim ýene gollap etsin? Gör näýle Azerbaýjanlar bir-birini agdyrlar. Gör ýewreýler näýle bir-birini agdyr. Biz näme ütköşükmüş olardan. Şoň üçin birazcık bir minenim gaýdar oglanlar. Bakalar gymmat däl. 4000-5000 rubleylik kostyum balaklar var. Aray gödüň-de kostyum üstsaşak letni şu balak bilen 4000-5000. Oňar baka ýok, Türkmenistanda da ýok. Kadýan men pikirimçe. Biziň kaçystwamyzy görüňiz. Kaçystwasyny görüň şu zatdan. Ve kaçystwan alan menden şu alan oglanlar bar bolsa, agam kaçystwan goý söz ýok diýip ýazyp bilersiňiz. Biz Hudaý we kaçysta birinji oçurny söýýär. Kaçysta birinji oçur. İkinci baha. Ni eger kim zakat edip bilmeýän bolsa, şu videoga hatda like basyp repost etseňiz hem şu da uly kömek bolar. Ýene bir zaman kim zakat edip bilmese, hatda like basyp hatda repost etseňiz, şol maňa uly kömek bolar. Zakatlar nirek Balbiristan zakat edip bolýar. Belarusiýa, bütün Russiýanyň içinde Kazakstana, Özbekistana bir aýda barýar öýdän. Bir Ermenistana, o da 20-30 günde barýarlar. Şol 5 ýurda dastavka bolýandyr. Yeni bir gedem meňden Allah razı bolsun. Menden nesip bolsa inşallah 10 ýüzde gaýdar.